بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tecrübe olan ustadlı, yüzü nurlu, dili doğalı olan Hazreti Adeli, yüreği iman nuru bile coşayan yiğit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanız için etiyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, yurt parahatçılığı, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala cemimiz paydar etsin, oturuşuklarımızı din oturuşuk edip Allah barimizden kabul etsin inşallah. Soğuk hava olsa da motor dimeni, maşin dimeni, daş yakin dimeni her yerden gelip dirsiniz. Huday Tebarek ve Teala adımlarınızı Allah'ın yoluna adılan hicret adımlardan sayısın inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh acib siretinin içinde eşdeğillik gelip dirsiniz. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in yüreğindeki imandan, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in içerisindeki iman, beyti iman molon eçerin bereketinden Allah hemmenizin eçerlerinize de nazil etsin inşallah. Geçen celesede Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in öz başına gelen bir kıyınçılıkla Utbet ibn Rabi'e kevşulen Hazreti Ebu Bekir Siddiq deslab İslam'ı zahir et başlarına mübarek yüzünü kevşulen vurup Hazreti Ebu Bekir Siddiq bihuş olup sonra Ebu Bekir Siddiq'a bir ayrılı bir canı çıktı mı diye Beni Teym taifası götürüp alıp bariyakale Ebu Bekir Siddiq'in kanını yerde koymur, biz de şol Utbe'nin canını almalı yakıdan yani ayrılı deyip Hazreti Ebu Bekir Siddiq'i parçak dolap ekit yerle. Yani Hazreti Ebu Bekir Siddiq teslap gözünü açanına özünü soramani, öz yağdayını gözlemani teslap Resulullah Aleyhisselam'e nem bollu deyip sonra da Resulullah Aleyhisselam'e sataşmasam ne yer ne içer ne yakıdan Resulullah Aleyhisselam'ın yanına götür yerle. Resulullah Aleyhisselam kucaklap oğuşap Hazreti Ebu Bekir Siddiq de enem atam sana feda olsun ya Resulullah, men gavi yöne fakat şu fasık Utbe'nin edenişi şu yüzüme yoksa men gavi sen gavi olsan bolya deyip Resulullah Aleyhisselam'a sataştı. Emma bir celesede Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in yeni gurrunun edaması İslami zahir et başlayarlar. Emma kafirlığın da İslam'ın artışı yali kafirlığın da eziyetleri artıp başlayacak. Hemişe biz gurrun edilenine, sahaba diyilenine, ashab-ı kiram diyilenine, hemmesi Mekke'nin adamları şol Arapla mı kediyasa, yaş dostlar, sahabalı, hemmesi Mekke'nin adamları daha. Şunku celesemizde, ken sahabaları ki, Mekke'nin adamları demiştik, gayri Arapmıştıkla, Arap de sahabalı, bunları arka çıkken ne bolmansan, Hazreti Ebu Bekir Siddiq'e eziyet bererlerinde taifaları durtta, min kanın sorarsip. Emme bir sahabalı varmıştıkla, Mekke'nin öz adamları de, Mekke'nin ehillerde, Araplardan ne, her gaysi bir yurtlerden. Bula Müslüman molonno, şedidterini eziyetler bula da çekkerle. Bir tofar sahabalı atların ozal eştiyat,
Habeşeden Hazreti Bilal Habeşi ýaly ki şu jelesede ona berilýän eziyetler we Hazreti Ebu Bekir Siddiq men alypda azad etýärligi. Habeşeden sahabalar varmışdy. Emme ýöne Mekke'de şo wagtda gezip ýörler. Berde bolup kul bolup gezip ýörler. Hazreti Vahşi adyny eşdilýänler Hazreti Hamzani Resulullah aleyhisselam'ın emusyny şehid eden. Sonra musulman bolýar. Ya Umme Eymen ne Habeşeli. Resulullah aleyhisselam'ın enesi dünýeden ötenne Resulullah aleyhisselam gidecek wagtynda Umme Eymen'in ýanyna bolupdyr da. Ta Resulullah aleyhisselam vefat etýänçe Umme Eymen Resulullah aleyhisselami gişiklikde saklandyň ana. Bir de Habeşelimişdik. Ya Farsın sahabalar varmışdyk. Hazreti Salman Farsi ady hemişe eşdilýär. Ya Feyruz Deylemi de diýilýär. Ma'ruf sahabalyň biri. Bular da Fars ýurtlaryndanmışdyk. Hatta Feyruz Deylemi radıyallahu anh ehli Fars bolmakly bilen sahaba peswede Mekkeň we adamlar de sahabalar hemmeti. Esvedul Ansi diýen eyni Musaylime-i Kezzab ýaly özüne iddiaý nubowwet etýär, peýgamberlik etýän adamy şu Feyruz Deylemi Fars sahaba şonu öldüripdir da. Esvedul Ansi diýen bir betbaht özüne iddiaý nubowwet etýär da. Şonu Hazreti Feyruz Deylemi bir ýolly bilen min otagyna barakadany bir gijede şonu helak etýär. Şol helak bolan gijesi Resulullah aleyhisselam aýdypdyr "Qutilal Ansiyul bariha." Öten akşam şol Eswed Ansi özüne peýgamber diýip ýören ýalançy öldürildi diýipdir da. "Qatalahu raculun mubarak." Bir mubarak adam şonu öldürdi diýipdir. Ol kim diýerlerinde Resulullah aleyhisselam şu Feyruz Deylemi Fars sahabamışdyk bir de. Ya Rumdan sahabalar varmışdyk. Zennire-i Rumiye diýilýär bir zenana. Bir de Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in azad eden kul berdelerinden sahaba Rumdan sahabamışdyk bir de. Şu gecede Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in gurunun içinde azad bolýarlyň içine girýär. Umme Ubeysiyen zenana. Ya Suheyb Rumani Rumaniyadan Hazreti Suheyb. Bir daha da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabasımışdyk. Musulman bolandan sonra min tamamy mallaryny sen Mekke'de ýüşürdin. Sen özüň Bizansdan gelen, sen Rumdan gelen bu mallaryň hemmesini sen Mekke'de ýüşürdin diýakadan Hazreti Suheyb'den aljak bolýarlar. O mola edipdir, men musulman boldum diýakadan şu mallary men elimden aljak bolýaňyz däme hawa? Onna edipdir, men şu mallaryň hemmesini size bersem, men İslamymyň öwüne geçmeýäňiz däme? Geçmeýäsipdirler. Tamam mallaryny feda edip musulmançylygyny saklan sahaba. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, "Rabiha Suheyb eden mamalasyna peýda gördi, gönünni" dipdir. Yani tamam malyn feda eden pes sahaba Rumdan sahaba varmışdyk. Hatta Hindden nada sahaba varmışdyk. Hindden Resulullah aleyhisselame ticarete Şebhe Cezire-i Arabe varan wagtlarynda peýgamber we eşdellerinde Hindden musulman bolup sahabalar varmışdyk. Ya sahabetun minel akrat Kurtlardan Hazreti Jabanul Kurdi diýen tenha Kurtlardan bir däne sahabaň ady gelýär, Jabanul Kurdi. Kurt dogallardanmışdyk. Resulullah aleyhisselam görüp sahaba bolupdyr. Yani Resulullah aleyhisselam'e sataşaqadany mübarek elinin tutup eşhedü en la ilahe illallah aýdyp musulman bolan sahabalar varmışdyk. Be her hal sahabalar faqat Mekkeň adamlary dä. Her ýurtlardan, Farsdan, Hindden, Kurtlardan, ya Habeşeden bir sahabalar musulman bolanlar şo wagtda kul bolup ýörerler, beter eziyete galýarlar. Yaş dostlar, Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtýär: "Allahu yejtebi ileyhi men yasha." Hudaý Taala öz haliyani dininden sirim şu dogry ýoly hidayet etýär. Hudaý saýlaýar, bergüzide etýär. Hudaý öz haliyani saýlaýan bendelerini Allahu yejtebi ileyhi. Şu dine garşyn, özüne garşyn Hudaý Taala haliyan bendelerini hidayet etýär. Görýän bir fasyk adam mada, bir ýaşlygyndan näjere geçiriligi mälimde ha. Aslında bir haramın içine bulaşıptır.
hafa suwlar içipdir. Hafalyň içinde geçiripdir. Ya riba bolsa mundan gaçmanlar, gumar bolsa bulardan galmanlar. Ya her bir haram telekelik bolsa bulara barıptır. İmme Hudaý Taala Allahu yectebi ileyhi men yeşa. Halany hidayet etjek bolsa hidayet Allah'ın elinde da. Hudaý Taala şol fasık diýen adamyň, şol teleke tanylýan adamyň işi gumar bolsun, işi haram bolsun. Hudaý Taala gursagyna bir iman guýýa, gursagyna bir muhabbet guýýa, öz ışgyny bir guýýa. Şondan soňra Hudaý Taala bir istifade etýär öz dininden sürim. Şayet 20 ýyl mescide gatnap ýören adam şol iş etip başarmasynda. Yani hidayet Hudaý Taala'nın eline, yürekli Allah'ın eline. Hazreti Beşr Hafi ýaly umrun serhoş bolup geçirýänmişdik. Meýhanaň içinde geçirýänmişdik. Emme soňram näme derejä ýetdi? Pes Hudaý Taala öz haliýany hidayet etdi. Bir adam şayet umrun günäde geçirip ýörendir, ha näçe ýyllap günäde geçirip ýörendir. Emme Hudaý Taala hidayet etjek bolsa, fasyk bolsa da Allah hidayet etdi. Rengi her yerden bolsa da Allah hidayet Allah'ın eline, her ýurtdan bolsa da hidayet Allah'ın eline. Mekkeň içindäki adamlar Resulullah aleyhissalame düşman bolup ýörler. Mekkeň içindäkiler dursun öz emusy, öz agasy Ebu Leheb düşman bolup ýör. Emme Habeşeden, Farsdan, Kurtlardan turup Resulullah aleyhissalamyň ýanyna barakadan iman nesip etdi. Allahu yectebi ileyhi men yeşa. Hudaý öz hali ýerlerini hidayet etdi. Hazreti Mevlana näme diýär? Anke juyo çeşmehara abdat, çeşmeyi der enderuni men goşat diye Hazreti Mevlana. Ol Hudaý ki tamam juplary, tamam çeşmeleri, dağlardan akyp duran çeşmeleri, abşarlary, ýaplary suwaryan Hudaý Taala, suwdan dolduryan Hudaý Taala, çeşmeleri görýän suwdan akyp baty da her ýerde. Tabiatyň bir awadan ýerlerinde çeşmeler akyp ýaty. Anke juyo çeşmehara abdat, çeşmeyi der enderuni men goşat diye Hazreti Mevlana. Çeşmeleri Hudaý Taala suwdan dolduryan Allah, şu yürekden ne bir çeşmeni açsa, ol näme? İman, ol irfan, ol iqan, Hudaýa ýakyn bilýän bir yürekler açsa Hudaý özüne urk berýär. Allah hemmemizin yüreklerimiz şolardan etsin inşallah. Hazreti Habibe Ecemi ozal bir gezip ýören ribaharmışdyk. Görün yürekli Allah'ın eline ha. Hudaýa urjak bolsa nagat awadan urýar. Hudaý hidayet berse bir adamy nagat öz dost et goýýar. Hazreti Habibe Ecemi Besrede ýaşaýanmışdyk. Ýaş dostlar. Besrede bellenipdir. Näme bilen ribaharmışdyk. Fakat pul verakadan üstüne pul çekip alýanmışdyk da. Yani bir haram zat, aňyrda haram zat tabi. Hazreti İmam Malik aýtdy, Maliki mezhepliň başy, men tamamy Qur'any sefe agdardım diye. Resulullah aleyhissalamyň sünnetlerini tamam sefe agdardım diye. Aýşy ribadan aňyrda, şu haram ýemekden aňyrda olokon günä tapmadım diye da. Yani aňyrda bir günäk bulaşan Habibe Ecemi şeýle riba almaklyk bilen ma'rufmuşdyk da. Besreň içinde belli, hatta bir kuçede ýürüp barýan wagtynda oğlancıkla va ýymrykýaly oğlancıkla oýnap ýören wagtynda Habibe Ecemi aňyrdan gelýän wagtynda oğlancıkla aýtýanmışdy oýullaryny goýakadan, "Hey gaçyň ey, Habib gelýär. Ol ribahar gelýär. Ol haramiýän gelýär. Aýagynyň tozany biziň üstümize oturakadan biz betbaht edamasyn" diýip gaçýanmışdyklar. Yani şüzre bir haramlyk iýmeklikde, ribaharide bellimişdik. Oýnap duran oğlancykla gaçýanmışdyk. Şuň aýagynyň tozany biziň üstümize oturup biz betbaht edamasyn diýip. Bir gün birinden algysy we gafyň agyna bardyr. O adam ýokmuşdyk, zinany çykypdyr. "Ey bize betbaht etdiň sen, hiç tat ýok bizde" diýipdir. "Sen näme bolsa üstüne çekdiň, bize zat goýmadyň sen" diýipdir. Bir bazadymyz birçi bişirerlik ýaly bir et ba öýde diýipdir. O da oğlanjyklama goýdum, bir şolawa diýipdir. Şonuň getirdiýakydan şonal gaýdypdyr da, şyzry bir bellenipdir. Şonuň getirdiýakydan şonal gaýdypdyr. Öýüne getirakydan zenanasyny bişirsin diýipdir da. Zenanas diýgi atarýa, bişirýä. Näçe wagt soňram gadan barakadan diýgi açyp görüpdir, şodurşy gyzyl gan bolup durmuşdyk da. Şo tadan zenanasy gyýgyrypdyr.
Habib yetaqadan bariya görse diýi açya kızılgan bolupdy diýe-de bişiren zat. Ýöne ganyň özi soğup duranna. Şonu gören wagtynda ýüregine bir gorku gelipdir-de. Ýüregine bir tawba etmeklik gelipdir-de. Ýüregine bir ökünç gelipdir-de. Ey ýaş dostlar, her bir harama bulaşıp ýören adam ba bolsa, ol hefteden ol heftege, aýşy gomardan başarsa galjak da, imme öňe ýeni şoňa gitýär-de. Zinanasy maňa narahat, oglanjyklar narahat. Bir gidenne gözüniň anyna aglap durýarlar-da. Sen näme harama barýan? Sen näme diýip şunu goýaňak? Imme ýene özmen goýup başaramakçyn barýar-da şoňa. Şondan sirem aýtýan Hudaý Taala bir wagtda selim adama forsat berýär. Imme saňa Hudaý Taala ýewrilmäne de bir forsatlar berýär. Ey görýäň da sen gazanýanyň näme gitýärligini bileňak. Gazanýanyň bir ýerden çykypdy, sen bitadan bir olokorak peýda gördünmükä diýen bitadan görseň oglanyňa bir başyna bela gelipdi, eseriňe bir başyna bela gelipdi, oglanjyklaňa bir zatla gelipdi, şuly bir dersa. Şuly bir Hudaý Taala kökezmekligi da adama. Adam hükmen bir zatlar gözü bilen görmeli da Habibe Eceminki ýaly bir gazan gan bolmaklygy. Hudaý Taala kökezýär da kän ýerde adam ders almak gerek. Habibe Ecemi barya görýär, ýanky gazan gan bolupdy. Şondan tawba etýär, Hazreti Hasan Basri rahmetullahi aleyhiň meclisine barýar. Onda Hasan Basri rahmetullahi aleyh wagt berip duran wagtymyşdyk, müň ýüregi mahuler ýaqadan tawba etýär. Şondan Hasan Basriň elinden tawba edip daşaryk çykýar gaýtýar. Bir algydarlarynyň biri muny görakadan gaçjak bolupdyr da. Dur diýipdir da. Siz menden gaçmaly, indi men sizden gaçmaly diýipdir da. Indi men sizden gaçmaly ýaqadany tawba etýär, tawbasynda da sadyk bolýar. Görüň musulman dogully, Allah hidayet etjek bolsa bir ribahar adam, emme mustajabud da'wa bolýar. Yani doga etse, dogasy kabul bolýarlardan bolup galypdyr da. Bir ulukon beyik evliyalardan bolýar. Hazreti Attar Neysaburi Tezkiretul Evliyada Habibe Ecemi Kuddise sirrun gurrungyny getirýär. Bir wagt bir ýaşul zinana gelipdir. Şu Habibe Ecemi şol ribahar diýen emme tawba edenden soňra ha. Bir gar ýaşul zinana gelipdir. Men balam, men oglum näçe ýyl boldy taş ýurtlerde gezip ýör. Ýüregim küýsäpdi, şonu göresim geldi. Emma habar ýok, göremek, bilemek, nirde diňden bilemek. Kışta üşüýärmike, tomuzda gyzýärmike, aç bolýarmike, susuzmike, balamdan habarym ýok. Bir doga et, ewrilsinne bir göreýinne şonu diýipdir. Bir ýaşul zenana Habibe Ecemi Kuddise sirru doga edipdir. Ol zenana hoşlaşakadan öýüne baranny ogly öýdemişdik da. Hey jan ogul, men ýaňjy Habibe Ecemi'ge doga ettirip gaýtdym. Onda ene men habarym ýok diýipdir. Men Kermanyň bazarlaryna gezip ýötdim. Usta men bir zat getirdi ýakadan iyi berdi. Kermanyň küçelerinden barýan wagtymda birden bir ýel geldi, meni özünde tozolaqydan arasyna mindirdi. Şol ýöne galan wagtynda bir ses eşitdim, Habibe Ecemiň dogasynyň bereketine diýdi. Allah. Habibe Ecemiň dogasynyň bereketine diýakadan meni şol ýel düýürlep, dogry gafyňagyna getiripdir. Yani şizre bir makam, beýik derejege ýetýär. Hemme öňçe gelip ýörüşi näzire? Ya bir wagtda bir edam boljak bolup durmuşdyk. Nahak ýerden bir şäre edam boljak bolup duran wagtynda Habibe Ecemi geçip gidipdir. Ol adam şo taýda edam edilýär, soňra bir duasy meni diýişinde görýär. Näzire boldy ýagdaýyň? Onu ol aýdypdyr. Men nahak ýerden edam edildim. Emma şol edam boljak bolup duran wagtymda, şol märeke duran wagtynda izraqdan Allahyň do'sy Habibe Ecemi geçip barýan wagtynda bir gözünün gıyağı bilen kamillaha gözünün gıyağı bilen maňa bakakadan Hudaý ýaşyň günäsini geçdiydi, şoň dogasyna maňa cennet berildi diýipdir. Yani Habibe Ecemi müňçinne adam ders aljak bolsa mowzudan çykyp gitjek ha. Hudaýyň do'sy bir nim nigah bakanna onu gönendirýän bolsa, bir gözünün ýarsy bilen bakanna ol adam gönenýän bolsa, Hudaýyň dostlary, gawa adamlara ýabyşmak şertmişdik ha. Ol gözüniň gıyagy bilen bakanna onu gönendirýän bolsa, saňa da bir muhabbet bilen baksa Hudaýyň dostlary, olaň ýüreklerini de girip bilse adam gönenjek ha. Bu olakon dersi berýär ha musulman dogully. Ya ahirki urun Habibe Ecemi'den bir wagt Hasan Basri rahmetullahi aleyh
Akşam namazda Habibi Ecemi diyen Kur'an okuyup bilmeyemiştik da. Kur'an avadan okuyup başarmaya. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şın elinden tövbet daha Habibi Ecemi. Burun akşam namazda yetiptir. Habibi Ecemi namaz okuyup duran olmalı. Tecvid adın raayet edip bilmeyeni elhamdü'nün yerine elhamdü diye akıdani belki heylerden aytıp duran na okuyup duka. Hasan-ı Basri kaptılı geçe akıdani ay mına üymek doğurdu ediptir. Dili doğurdu, doğru okuyup başaran akdip akşam öde okuyuptur da. Şu gece Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh Allah'ın deyişinde görüptür. Huday Teala bilen kepleşiptir. Hudaya sen nezire razı etmeli, neme yolla bilen sen razı etip bolya. Ey eyyem diptir Hasan-ı Basri. Bir ses geliptir. Umrunda behterine namazın okuyup başarjagıttın forsati ellenmerdin diptir. Habibi Ecemi'nin yerine üyen molsan umrunda inki qaw namazın molyatdi diptir. Hasan-ı Basri aytır, Hudaya on dili doğurdu etdi diptir. Allah aytiptir, dili doğurdu etdi, yürek doğurttu diptir. Yani yürek doğurttu diptir. Okuyan molsattin şoň ýyzyna ömrüňde behterine namazın molyatdi. Ýa-ni aýtýanymyz musulman dogully. Hudaý Taala adamy hidayet berjek bolsa Hazreti Mevlana'ň aýtýany anki juyo çeşmehara abtat çeşme-i der enderune men goşat. Hudaý hidayet etjek bolsa bir adam fasyk gezip ýönür. Yüreğine guýýa muhabbeti soňram şon bir ewliya etýär, ýagşy adam etýär, mescitten aýrylmaýar, jemaatdan aýrylmaýar, gaw ýerlerden aýrylmaýar. O senne gezip biren ozal näzir etdiň? Aslan hakkymyz ýok da onu diýmän. Allah tawfik berenden soňram Hudaý Taala yüreği guýandan soňram sizler musulman dogully. Oham sahabalar himmeti bula Mekkeň adamlar demişdi. Hudaý Taala tawfik berenden soňram her gaýty bir ýurtdan Hazreti Bilal Habeşi ýaly. Emme bula ýurtlar başga ýerden bolansan kafirler bulara arky ýok diýakydan ediyet kän berýämişdik. Şolaň biri Hazreti Bilal Habeşi ozaly gurumun kän eşdenlersiňiz. Emme içinden derslerini almadan şerimda biz. Hazreti Bilal Habeşi radıyallahu anh min bayari Umeyyet ibn Halef diyen bir bedbaht kafir Hazreti Bilal'ın musulman bolan wagtynda Hazreti Bilal'a eziyetleri berýär. Hazreti Bilal'i Mekkeň gyzgyn çägeligine çıkarakydany arkasyny gyzgyn zady goýakydany başga gullaryna üstüne agyr daşlar sahralar mindirakydany Hazreti Bilal'a sen Muhammed'e kafir bolarsyň diýende Hazreti Bilal'ın aýtýan zady ahadun ahad ahadun ahad Hudaý bir diýakydany Hazreti Bilal olan azaplarına zidap durýar. Şu wagtda aýdypdyrlar sen şunyň ewrakydany sen Lat we Uzza da o wagtda Mekkeň ibadet etýän botlary sen Lat we Uzzaga men iman getirdim diýsen Muhammed'e kafir bolsaň sen gönenýän gullukdan çykýan sana bir refahiyet zindigi bereýleýänne Hazreti Bilal aýdypdyr wallahi law a'lamu kalimatan hiya aghyadu lakum minha laqultuha ahadun ahad min aýtýan size agyr gelýär wallahi şundan aňyrda bir kelime bolsa sizin gaharyňyz beterrek getirjek bolsa men şonu aýdyrtym başga zady bilemek diýmişdik da ýene ahadun ahad diýakydan Hazreti Bilal bula eziyet berip duran wagtynda şeýle şekenjaň eteginde ýatýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq muny eşitýär, bilýär, Hazreti Bilal'a şeýle eziyetleri berilýän wagtynda bulara garşy gidipdir. Şu wagtda görüpdir Hazreti Bilal şekenjede eziyetde ýatan wagtynda Umeyyet ibn Halefe aýdypdyr min baýaryna ala tattaqillaha fi hadal miskin şu biçare barada Allah'dan gorkmaýanmy sen dipdir. Hatta mata Hasan selimsin şeýtip eziyet berjek. Hasan selim şoňa şeýle eziyetler berjek. Şu biçarega Hudaýdan gorkmaýanmy diýip Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeýle aýtdy. Umeyyet ibn Halef aýdypdyr ente afsadtahu fa anqidhu mimma tara. Sen nämişin dargadan dipdir. Sen nämişin fesada çeken. Sen etdiň, sen şoň başyna getirdiň. Özüň işin çykardaşyndan, şu güne düşüp durandan dipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr men ýanymda Bilal'dan daýawrak bir kul wa berde wa muny bereýin sen onu maňa ber dipdir. Bir rivayetde bolýa diýakydan bir kul bilen çalışyp Hazreti Bilal'i azad etdi Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Emma bir rivayetde 7 misqala gyzyla satyn alypdyr. Satyn alakydan Hazreti Bilal'i azad etdi. Şu wagtda Umeyyet ibn Halef aýdypdyr
Hazreti Ebu Bekir Siddiq'a Hazreti Bilal tahqir etjek bolaqydany. Men 7 misqal gyzyllydım, sen de çıkaraqydan berdin. Ay men bir misqallan edafarak bir başarjakka diýip duran bolsatyň, şoňa da berip göbererdim dipdir. Yani Hazreti Bilal'ın erzeşini etek kasırjak bolaqydan. 7 misqallymda sen berdin, bir misqallan edafa berjekkä diýen bolsaň da berip göbererdim dipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr. Sen bir misqaly bererdim diýen, wallahi eger 100 misqallan birçi misqalla gaçmaryn diýip 100 misqallan etek bermerin diýip duran bolsatyň, 100 misqal gyzyl bererdim, Belal alardım dipdir da. Sene bir misqaly diýen 100 misqal gyzyl bermeseň berjekkä diýip duran bolsatyň, 100 misqal bererdim de alardım dipdir da. Yani Hazreti Bilal'ın erzeşini Hazreti Ebu Bekir Siddiq da kaldırıptır da. Sen yanında bir erzeş olsa da Allah'ın yanında erzeşi var. Hazreti Ömer radıyallahu anh aytya, Ebu Bekir'in seyyiduna, Ebu Bekir bizim serverimiz diye Hazreti Ömer. İmam Bukhari'nin rivayetinde. Ebu Bekir bizim serverimiz, bayarımız. Ve a'taqa seyyidana, nagat tevazuğu var, nagat pisperliği var. Ebu Bekir bizim serverimiz bolan, bayarımız bolan, uluyumuz bolan Bilal'ı azad etti diyemiştik de. Yani Hazreti Ebu Bekir'e serverimiz, imma bir kul bolsa da Hazreti Bilal'ın beraberinde Hazreti Ömer tevazuun vezen, Ebu Bekir'in seyyiduna ve a'taqa seyyidana. Ebu Bekir bizim serverimiz bolan, uluyumuz bolan Bilal'ı azad etti diyemiştik. Hazreti Ebu Bekir Siddiq deslap Hazreti Bilal'i azad etdi. Ondan sonra sizlere başka zayıf kul bolup imana girerli arka yoklary Hazreti Ebu Bekir Siddiq zayıfleri yeke-yekeden azad et başlaptır. Amir ibn Fuhayre radıyallahu anh gelecek celesede hicret bilen icade verilenine Resulullah aleyhisselam'ın yarı garı olan Ebu Bekir Siddiq yürüyüp giderlerine iyidlerini koyun bilen ayak jaylaryny boz yemişdik. Amir ibn Fuhayre de kulla. Amir ibn Fuhayre'ni Hazreti Ebu Bekir azad etdi. Ummu Ubeys'i azad etdi. Rumi sahabalamıştık. Zinnire-i Rumiye zinanamıştık. Bir de iman getiren wagtynda bigadri şekence veripdir bayary, serverleri, bigad eziyetleri veripdirler. Yüzü gözüne vurulýanmışdyk, iki gözüni ellen veripdir şu zinana. Ey bir berden keplenenne zinana diýilýär da. Bulan imtihani, bulan gynçylyklaryny görsenen. Yani şol ağır volaqydan iki gözün ellen beripdir da. Ama şo wagtda aýdypdyr o kafirler, "Ma azhaba basaraha illa Lat wal Uzza." Mun gözüni Lat we Uzza aýyrdy. Bu kafir bolansa mun gözüni bizim Hudaýlarymyz köretdi diýipdir. Faqalat kezabu ve beytillah. Allah'ın o Kabe bilen ant içýän yalan aýtýaňyz diýipdir. Lat we Uzza ne verer adama, ne peýda verer diýipdir. Men gözüm aýranny getirýänni alam jahanyňa ýet Allah diýipdir. Şunu aýdandan soňra Hudaý Taala iki gözüni ewürp berip ýene de göz görüpdir da. Bir zinany diýiljek, emme başyndaky Ebu Cehl ýal kafirlaha. Hey tarihte Firavundan geçen adamlar. Emme bir zinany walaqadany imanyny daýawdyp, hatta göz kör bolanna yine de Allah bir göz Allah da berer diýende Hudaý Taala gözüne ewürp beripdir da. Zinnire-i Rumiye radıyallahu anha. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeýlelik bilen tamame zayıf olup duran kullary, qırnaklary azad etip başlaýar. Ebu Kuhafa aýdypdyr Ebu Bekir Siddiq'in atasy. "Lew iştaraytal aqwiya" sen yeksere sizlere bir kullary, zayıflary alýan diýipdir. Sen bir güýçlürekleri, bir daýawraklary alaqadan olar azad etseň bolmaýarmy? Bu kafirler sana eziyet bererlerine sana arka çıkarlar. Bulara arkası yok, taifası yok. Hiçbir arkasında duracak da yok. Sen de arkanda durup başaracak gele. Näme diýip bular sen alýan diýipdir. Bir gawiraklar, daýawraklar alyp azad etseň sen özüňe arka bolarlar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr. Men bular azad etýän faqat Allah için. Bulardan men zat hantama diýipdir. Hudaý Taala ayet indiripdir. Hemmäňiz okuýaňyz 30-njy parada Leyl surasynda Euzu billahi mineşşeytanirracim. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى
وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Huda yolunda malın berye, feda etje, hiç kimden tamas yok. Fakat Allah razı olsun niyet diye. Şu ayet tamamen müfessirler diye Ebu Bekir Siddik barada indi. Yani Huday Teala razı ol. Her celesede Hazreti Ebu Bekir Siddik infakından aysak da az da. Her infakından Allah razı ol ayetleri indiryemiştik da. O sen zayıfları azad et, yani bir dayavrakları azad et da. Hazreti Ebu Bekir Siddik Allah razı olsun deyip. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى. Ulurak bolun, iyesin fakat razı edecek bolup ettiye diye Huday Teala. Şeylelik bilen Hazreti Ebu Bekir Siddik zayıf olan kulları azad ettiye. Emme bizim almal dersimiz yaş dostlu. Hidayet Allah'ın eline bolli. Ola evunşaki mevzumuz. Emme ikilinci mevzu. Müslümanlar şu vakta imtihanları, belaları cisimlerini eziyet vermek bilen moliyada. Yani zinana olsa da, başka Hazreti Bilal yal gursaklarında daşlar koyula kadani, bula vurulup sözri eziyetleri var ya, olan imtihanları şu. Her yurtta, her zamana Müslümanlar da imtihanına bolyaha. Şu zamanada da, fakat biz öz yaşap yören yerimiz de, dostum bir ayet ya dünyanın Çin'e gittik. Bir ticaretten sırayım Çin'e gittik. Mescid ba diye bazı yerlerde. Emme mescid görün na kıyınçılıkla var. Her yerin Müslümanlar bir tori imtihanına bolya da. Emme şu doğru mescidin ruberusuna mabetler salıptırla. Nämen kim giriye, kim çıkya, turist davaladan baratan, näme deyip gelin, Kur'an okuymanı icadan yok, Kur'an götürmeni icadan yok. Mescide bar giriyen adamları haberdar boldular. Ey yaş dostlar, şu bir nigmata elhamdülillah kilaslı berguzar boldu. Din oturuşukları boldu, Kur'anlı okulunupdu. Allah cemimiz paydar etsin. Allah inşallah hemişe yürüyüp dursun şu zatlamız. Her yerin Müslümanlar bir zira imtihan bolye. Bizim de başımızda şımat bir imtihanlı var yaş dostlar. Bizim gurrunumuz. Yani şu mahal bizim başımıza gelip duran bir imtihanlı, tarihte hiçbir Müslümanlığın başına gelmedik imtihanla bizim başımızda vardı. Yani şımat biz bitir ağır imtihanın içinde yaş dostlar. O neyme? Hiçbir tarihte bir Müslümanın mubtela bulmadık günahlar şu zamanında biz mubtela olup başarıyatsa, özümüz iffetimiz bulmasa, özümüz saklamasak. Her ciri günah bulaşan adamla olasına tarihte Müslümanlar. İmme şu mahal bize günahın zemineti bir amada teyyar oluşuyali tuğle tarihte hiçbir Müslümanlı şizir imtihanı kalmandır. İmme bizim başımızda bağda şu. Yanımızdaki guşuyla istifade etmesi nezir ey yaş dostlar. İnne sem'a vel basara vel fuada kullu ulaike kana anhu mes'ula. Şu göz var nämäni gözlese, şu kulak var nämäni eşitse, şu yürek var nämäk meşgul bolsa kıyamatda sorulacak da. Gözlemedi nezire istifade et yaş dostlar. Yani haram gözlemek ati bolmasın. İlimizdeki zatla bilin. Gözlerden kıyamet gününe sorulacak. Şu mahal yani arasalan sayılanmalı vakti şımat. Qavlan sayılanmalı vakti şımat yaş dostlar. Bela olukon bolşiyali ecr sogap da şu zamanada olukonna. Yani biz iffetimi saklap başarsak bela imtihanla bizim başımızda kıyınçılıkla bolşiyali sogabı da ken bolyandır. Mun yolu näme? Şu bir olukon dert bolupdur. Biz imtihanımız doğru güçlü bolupdur. Yanındakin ayrı va bolmaya. Näme etmeli? Şun yolu derdine ayttık derman aydeyin ey yaş dostum. Sen bilen men emeli değilsin ha. Doğasına da diyenin etçege ait. Gözümüz var şu, kulağımız var, ilimiz var, ilimiz. El yevme nehtimu ala afwahihim. Kıyamet günü molonna Allah etiye. El yevme nehtimu ala afwahihim. Kıyamette şu ağızlara mohr vuruluyor. Şimdi şu kepleyip duran ağızlarımız Yasin surasında. Ağızlara mohr vuruluyor.
Ve tukellimuna eydihim, biz bilen kepleşye illeri. Şu ille bilen nämen post etýäs? Şu ille bilen nämen neşr etýäs? Şu ille bilen nämeni ýaýradypdyz? Şu ille bilen nämek basyp täýid etipdiň? El-yevme nehtimu ala afwahihim, ağızları mohr vurulýar. Ve tukellimuna eydihim, biz bilen kepleşecek elleri, ve teşhedü erculuhum, ayakları da şehadetlik verecek. Men bilen gaw yerleri görýärdi. Men bilen gaw zatları gitýärdi. Men bilen haram yerleri gitdi. Ağız keplemeye, el ayakla keplep başlayacak musulman dogullar. Şoň ýoly näme? Sen bilen men amel edeyli. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nih. Ravahu Tirmizi rahimahullah. Bir adamın İslamının, musulmansılıgynyň gawlugyndandyr. Biz yerli yerden imanymyz hataroklap durlar. Sahabalary cismlerini şekence berýänmişdikler. Hazreti Bilal yatıp üstüne daş koyýanmışdyklar. Waq biziň cismimizde şekence ýok ha. Biziň hem cismimiz, hem ruhumuz, hem imanymyz, hem aqidämiz, hem hanawadaymyz, hem zadymyz dargatyp barýarlar. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'ni. Bir adamyň musulmançylygynyň gawlugyndandyr dipdir Resulullah aleyhisselam. Şoň goýmaklygy, terk etmekligi nämäni? Ma la ya'ni. Dinine, dünýäňe hayır bermeýän zady elçek goýmaklykda. Yani şumal görýäňde şi Seyyid ibn Musayyib rahmetullahi aleyh bir buzurg var. İkindi namaz okuýandan soňra bu nagat wagtlarynyň erzişini bilýänmişdikler. İkindi namaz okuýa, agşam namazy çellim bir adam bilen kepleşmeýänmişdik-de, ibadete meşgul bolýanmışdyk. İkindini okuýandan soň ta agşama çellim bir adam bilen kepleşmeýänmişdik. Näme ikindi bilen agşamyň arasynda bir kabul bolýan doga wa diýänmişdik. Şonu men ibadete meşgul bolup duqam, şo wagtda düşdüm. Edip duran ibadetim kabul boljak. Doga edip duran wagtyma düşdi, dogam kabul boljak diýip hiç bir adam bilen kepleşmeýän agşam çekilýänçe oturýanmışdyk-da. Biz nagat wagtlarymyz bihude geçirýäs, bi hedef geçirýäs. Ýaş dostlar, biz olardan bolmaýlyň. Ikindi bilen agşam ara ya gijele, ýöne bir bihude ne diniňe, ne dünýäňe hayır we zatlara meşgul bolup durmaklyk bir musulmançylygyň, islamynyň biriniň gawlugyndan da. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'ni." Bir adamyň çyn islamynyň gawlugyndandyr, musulmançylygynyň kamilligindendir, dinine, dünýäsine hayır bermeýän zady terk etmekligi. Görýäňde ne dinine peýdasy bar, ne dünýäňe peýdasy bar. Şu gurrun ýadyňdan çykarma, serwer-i kainat Resulullah aleyhisselam tawşyrypdyr. Dinine, dünýäňe hayır bolmasa, onu aýyrmaklyk gawdyr diýäkdan aýyrsaň, yani şu zamanada, şu fitnäge, şu belaga mubtala bolmany öz iffetimiz saklamak ýoluşy. Hudaý tebarek we taala hemmemiz iffetimiz saklaýarlardan etsin. Bir fitnelere, bir belalara doçar etmesin. Hasaki bir muhtewasy ýok, bir muhtewazatla nesir tap duran wagtynda adamly bihedef bolupdyr. Özüňiz fezai mejazi girýäňizde görýän bir nemir muhtewasy we görýän bir fisk we fujur zat ýaýrapdy. Emma nagadyr şonu täýid edilipdir, nagadyr şoňa zatly basylypdyr, nagadyr şolar neşir berilipdir, bazpaks berilipdir. Biz olardan bolmaýlyň, biz özümiz saklaýarlardan bolaýlyň. Biz özümiz diýmäýlyň, men elimden gelýän zady dinden sürýmedeýin men, özümden sürýmedeýin. Men özüm saklasam İslamyň bir sütuny bolaryn. Men İslamyň bir serwazy bolaryn ýakydany özümiz saklasak da olakon zatdaşy. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhisselam dünýeden geçenne eýen qusuddin we ana hay, men diri bolup duran wagtymda din naqys bolsunmy diýipdir-de. Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh. Ondan sonra tule tarihte aýtýarlar, din şu mahalle çellim galmaklygy bir Ebu Bekr Siddiq'in himmeti bilen bir de İmam Ahmed ibn Hanbal'ın wagtynda bir aqideli fasit boljak bolupdyr-da. İmam Ahmed ibn Hanbal'ın mihneti bilen Ebu Bekr Siddiq'in himmeti, İmam Ahmed'in mihneti bilen din İslam şu mahalle çellim galy diýip aýdylýanmışdyk. Näme İmam Ahmed de şunu aýdypdyr-da: "Eýen qusuddin we ana hay, men diri bolup din naqys bolsunmy diýipdir-de İmam Ahmed. Şo mihneti bilen İslam galy. Hazreti Salahaddin Eyyubiň da aýdan zady şi.
Şu Ebu Bekir Siddiq'in siretine düz ey yaş dostlar. Şunu özümüz biz de aydaylayın. Biz de şunu özümüze ulgu tutunaylayın. Eyen kosu din ve ana hay din naqis bolsun men dir vaqtimda dip ihsas mesuliyet edil. Şu özümüz arasında saklap bilsek de İslam'ı bir ulukon adam bolup dursa biz. Hazreti Salahaddin Eyyubi kuddise sirru ahir kurun inşallah şu bilen tamam ederiz. Görün şunu özümüze ulgu tutunaylayın. Ebu Bekir Siddiq'in aydan kefi daşı. Cenkay Salibi olarla iştenlerseniz tura tarihte maruf Müslümanlar bir taraf, Mesihiyler bir tarafta neçe yüz yıllap jeng ediliye. Cenkay Salibi maruf. Şu vaqtda Ernat diyen Mesihiylerin başı bir sulhname varmıştık Müslümanlar bilen Mesihiyler arasında. Kervene gidip barayan hacılara hiç tat değilmelle. Ticaretten sürü Mesihiyler Müslümanlara gelip barayan Müslümanlar Mesihiyelere barıp başarıya sulhname aralarında var. Şu vaqtda Ernat Mesihiylerin başı sulhnaman bozaqadan hacca variyan Müslümanları mezlum, ihramlı variyan zinana erkekten yöne hacca variyan bir günahları evinden çıkaqadani bular qaret etye, olar da şehit etye. Şol Müslümanlı hacca variyan Müslümanlar öldüraqadani ehdi peymani sulhnamani bozye. Şol Müslümanlar öldürüp duran vaqtında da aydıptır eyne Muhammedukum sizin Muhammediniz nerede diptir sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin peygamberiniz nerede diyaqadan Müslümanlar da maqsalyamıştı da. Eyne Muhammedukum lew ja'ani huna laqataltuhu bi sayfi. Eger şu Muhammedin özdeşmat gelse sizin aranızda onu kılıcım bilen öldürür diyaqadan şu kefaydıptır da. Sizin Muhammediniz nerede diyaqadan Müslümanlar öldürüp eger gelse sizin peygamberiniz da men öldürür diptir. Onun ne beterrag aydıptır. Biye men başlanım diptir. Mekke'ye barar, Medine'ye bararın nauzu billah sizin peygamberinizi qabrından çıkarar diptir. Ola kon kepleptir. Şikep Salahaddin Eyyubi'ye geliptir. Eyen qusuddin ve ana hay min peygamberim marada Resulullah varada şikefayt yemiş o diptir. Yani din min molpturaqadan din naqis qalacak mı diptir. İki vullab ağlap duruptur da. Şu Resulullah aleyhisselam'ı şu cesareti etti, şu tevhini etti, şu bi hürmetini etti deyip Hazreti Salahaddin Eyyubi kuddise sirru iki vullab ağlap duruptur. Ey şizire bizim dinimiz varada, dinimizin aleyhi varada, nagat zat değilsin ya, bizim yüreklerimiz nagat yanıya şoňa. Yaş dostlar. İki vullab ağlap duruptur. Üçüncü gün jydaman çıkıptır servalarına bir hutba ediptir üçraqadany. Men ruhumu, cismimi Resulullah'a feda ettim. Men jeňe garşyn uğrayan her kim men arkamdan yürüyecek bolsa gaýsyn dipdir. Tamamı servalar biz de ruhumuz, cismimiz Resulullah'a feda etýäsip jeňe garşyn etýärler. Ola kon jeň molya Salibiyle bilen Mesihiyle bilen ýanka Ernat'ı esir tutýar Salahaddin Eyyubi. Esir tutaqadan getirýär evine sen etdiňmi Resulullah barada şikefe aydan. Sen etdiňmi bizim gözümüzün nuru barada, başımızın täji barada şikefe aydan. Sen etdiňmi Resulullah barada şu cesareti eden. Ol men etdim diptir. Hazreti Salahaddin Eyyubi aytdyr sen gıygıryanmışdın eyne Muhammedukum sizin Muhammediniz nerede di gıygıryan. Aleyhi afdalus salati vesselam. Men Salahaddin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin beyik ummatından bir däne zayıf bir däne servat diptir. Meni Allah'dan diledim sana iyi vermeni şol goşuny meni intikab etsin Hudaýa men şun janyn alaýyn şil ummatın zayıfçek bir serwaty men nipdir. Meni Allah sana garşy iyi verdi. Men Resulullah'ın tarafından geldim diýaqdan kellesini alypdyr. Eyen qusuddin ve ana hay men dir bolup durup din naqis galsynmy? Görün ihlasına göre şonu öldürmek, şonu helak etmek de Salahaddin Eyyubi'ye nasip bolýardy. Biz özümüz şunny Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in aýtýany, din men bolup durupdyr naqis galsynmy? Men özüm saklaryn, dostlumyň elinden tutaryn. Men bir fitne bolmakla bilen bulara men adaşmaryn diýip öz effetimizi saklasak,
Bizim imtihanımız da şumat şidir yaş dostlar. Sahabalar ol kıyınçılıkla bilen bolsa, biz de bu kıyınçılıkta özümüz saklamak gerektir. Hudaý tebarek ve teala hemmemizi zamana fasit bolmaklığı bilen ýagşylykdan, gawlykdan ayırmasın inşallah. Hazreti Mevlana aýtdy: "Bersere agyar çon şemşir baş, hin mekon rubah bazi şir baş." Şir bolmaly wagtda adam şumat. Bersere agyar çon şemşir baş, dinin aleyhini işleýärleň marasynda senne şemşir bol, kesýän bol, gaty bol, daýawdyr imanyňa. Hin mekon rubah bazi şir baş. İslamdan süreyim, dinimizden süreyim, şiir olmalı wagtdyr. Hudaý tebarek we taala yüregimizdäki imany sabit etsin, İslamdan süreyim inşallah. Ötellen ruhşat bolar, ýaly bir elhem, 3 ihlas okyp, eçerde daşarda kulak asarlan umidwarlarynyň ruhlaryna bagşlap okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.